Dediklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Dediklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemeceğinize salam. Men Altın. Habersız kalma gepleşigimizin 305-nji bölümine hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümde gaty bet täzeliklere bar. Siz üçün içinden has betlerini sayladım. Yekece like basanmasanız menim täzeliklere başladım. Klip täzeliklerine elbette söhbet Jumayev bilen başlaýar. Şu gün, şol gün. Söhbetiň bu klibi ssenariýal klip. İçine gerekmeyecek dostlarım, atla. Düşünmedim. Şu gün şol gün unutup başardım seni. Şu gün şol gün içimde öldüryen seni. Şu gün şol gün bollu bardadın seni. Şu gün şol gün. Endiki klip täzeligi hip-hop dünýäsinden täze yüz we Citizen Carvilla'nın sazanlaryny Pablo. İş yok dünyada oturuyorum önüne Prada'm. Verdiğim o Pablo öpücüğüne bardadım. İş yok dünyada oturuyorum önüne Prada'm. Dostlar, ünis verdinizmi? Ayda Yöz'ün son aydan beri gaty aktiv. Ine yeni bir täzeligi 1, 2, 3. Endiki klip täzeligimiz Şamrat Orazov'dan Leylim. Klip retro stilli gowalpdyr. Ýöne görülmesi gaty az. Näme üçin beýleka? Beýenç öre täze klip hödürledi. Tilki klibi aýdyma laýyk ssenariýaly hödürläpdir. Canım yalan yada, şu masayı ödenki qada, sen tilkime men zada. Canım yalan yada. Yeni bir hip-hop täzeligi Twist feat Teddy Şıppık. Klibin renkleri bit diyecek del, yönü sahnalaryň ideýalary gaty bet. Gülümen, sevgi bardy ýazýanken ýöne menim özüň bilýän. Hiç kimi sirem ok şıppygymdan başga. Tanışak bolsaň bana tanıştap. Meni tanan ok bolýar tanıştap. Hiç kimi görem ok düşmede arşam. DJ Bega feat Mary Well çık oyundan. DJ Bega bu aýdymyny köne stiline ýakynadypdyr. Arasynda rap jagat goşupdyr. Yeni bir klip täzeligimiz Novot Ödeniyazov Toy Toy. Klip barada aýsam studiýada düşürilipdir. O diýen wow del, ýöne erwedem del. Dostlar, men bir zada düşünemok, bu klipde de düýünden prosmotr az. Näme üçinkä? Şatlanalım boy boy bugün bizde toy toy. Nitip etsin her kime olduğun oğul toy. Şatlanalım boy boy bugün bizde toy toy. Dostlar, yeni bir klip Rahman Hudaýberdiýewden Ýasama. Klip ssenariýaly. Halipa Nurmeredowyň ogly YouTube kanalyna bir näçe jany ses aýdymyny ýükläpdir. On yerinde kalmışydım yetim başım. Sen yarladın zilde yakar gözde yaşım. Halkaýdym Time Ogul Vivi Riemowadan Begler.
Empo şagajygyny jahan naşylan başlaýyn. Bir näçe täze aýdym bar. Jahanyň YouTube kanalynda dinläp bilersiňiz. Ay bergen kardeşler, ayadım sen bir haber, gile bir haber, sakla yolun maral yare. Jumamurat Kasimov ýagny Jos Iqbaly Maydymynyň remixini hödürledi. Yaş yüreğimde belirdi adın diye, koyma yaş değvini dingenine, beğenin o da beğen. Size yeni öğren poğaç ödürleyin Ihlas Dadayev, Fit Selvi Toqlyjova görmedik bolğun. Şu ikisi Fit aýsa gaty bolýar-da. Başımda hasratın koydun edin, boyunu kur sevdana ayırdılar ikimiz. Başımda hasrat bir de ağlar. Inni Elias köynüleri ýatlar şagajygyny Kerim Gurbanaly, Fit Gülşah Gurduwa Toy Toy. Şagalan şadiyan gibi bugün bizde toy toy. Tansoyla yeni çünkü bugün toy toy. Oy dostum yarıp yarana bugün bizde toy toy. Hiç kim kalmasın armana çünkü bugün toy toy. Yigit çal kuygu kaldığını, gelin arttır sinedini. Oynan şadiyan tansını çünkü bugün toy toy. Yeni örkönleri ýatlaly Mekan Atayev, Hayran men owadan Cemala. Bilýärmi? Şaýdym. Şu adam aýtdandyr on Mekatı. Owadan Cemala. Geçen akşam düştüm men bağda. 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 Hayran men odan Cemala. Hayran men odan Cemala. Bir de ağlar. Inni Elias tesirleri okuma şagajymyda ilkinç tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Hıdır Nurmuradow. Men birinji. Kutlayaz, bize Instagram'dan yazıp bilersiňiz. Indiki tesirimiz hiç kim 98. Kazanım özüm, ecem guwanur, manisi ken citizen. Yeni bir tesirimiz Muhammed Babayev. Yine yetişmedim altınlığın, kıyın görmeň Ağaniyaz Cuma Nazarowyň aydımlarından koyayın könleri ýatlamalarda. Nesip bolsa koyarız. Indiki tesirimiz Haniyelli Koçkarov. Altın şu sapar betçi oğulunca varıpsın, göz degaymesin. Köp sağ olun, şey deyin, tüf göz degayme çağırı. Indiki tesirimiz Guwanç. Medyatama baryarsınız sizdini öňe. Salam altın işlerinizi üstünlük gepleşik diýişen gowy. Her gede kızıklanyp görýän janyňyz sag bolsun, altın köýnüňem owadan eken özüň ýaly udaçy. Ay beýdip utandyrmaňam. Tesiriňiz üçin köp minnettar. Inni gelýän soňky tesirimizde Şöhrat Rahimjanow. Salam näme üçin könleri ýatlamaly şahajyňyzda Jeytunuryň Jeyhun trio döwründaky aýdymlaryndan goýmaýaňyz. Nesip bolsa onam goýarsy, näme goýman. Dostlar, bu bölümde kliplerin içinde halanyňyz haýsy tesirlerde belläň ve bu bölümü intem like basmadıklar bar bolsa hökman basın. Ona näme indiki bölümde görüşýänçek özüňizden gowy jeserdin. Hoş, sag olun. Başladık mı? Oğlundan diýen sözü olaýmasa şu aşıra şugun diýip. Bir aýdan bäri ýatadym daýýam. Garrapdyr aşıra pensa çykaýmasa minne. O hatyn ýa-da. Ýa-da maýdan sen bilýän. Tilki, tej, şıp.
Söýmedim, sövmedim aşıra. Özür düşünýär. Çok oldu Rep. Hem senaryo düzýär o bizim ýurtymyzda. Senarist olaýmalkene. O Pelvan Halmrazy fara aýdymçy. Şo toýa gelýär aşıra. Gitgem toýa. Tançwalyny aýdymmamışyň. Düşünem o. Bu düşünmýärmi? Tapayda sataydı çalacak. Dawa durayın. Yaman nokkat koyman yaptır. Nem üçün ke? Nem üçün ke? Duray dedim de durmanın kapar ya. Öyle dünyada dur diye. Dur. Sıpık kolpar yani. Cumamra kasim falan. Diňe remix götürler ay. Her ki sekser çıkarı aşağı men şu tak gelýän bolýan. Kengelende çıkar daha. Awa. Aşağı şu men jaň adamda işledinmi? Yatıyordum öyle. Men tuldurdummy? Yok. Indi şuna koynak gelecektim de aşağı ýöne soň barken beýdim. Özüm söýdirmäýin geymedim. Oh. Oyran, men owadan jem bolla aşağı gutardy. Açıray. Media